Gıybat 3 naw bolýar. Bir gıybat ba tobe etmek özüne kafi bolýar. Bir gıybat ba tobe bes bolmaýar, belki gıybat edilen adamynyň başlamagyna garaşýar. Bir gıybat ba gıybat etgüjini kafir aýlandyrýar. Nauzu billahi min zalik. Awwal kanawy. Meselen bir adamyň gıybatyny diýe, edilen gıybat şol ýerde galýa, gıybat edilen adamga ýetişmeýär we onuň göwüni agrymaýar. Şu gıybatga pagat tobe besdir. İkilenci nawy, yani tobe bilen sakyt bolmayan gıybat, meselen bir adamynyň gıybatyny diýe. Şu eden gıybatyny we aýdan sözlerini muhtapga ýetişdirilýär. Muhtap diýen şu gıybat edilen adama diýe. Muhtap göwüni galyp ýüregi injiýär, ýüregde ulýar. Şu gıybatga pagat tobe edeniň bolmaýar. Belki muhtabyň bagşlamagy şertdir. Oňa bagşlatmak gerek. Peýgamber aleyhissalatu vesselamyň el-gıybat eşeddu minez-zina diýen gıybaty şu gıybatdyr. Zira-ki zanining tawbasy kabul bolar, weli şu gıybat keşin tawbasy kabul bolmaz. Ta gıybatyny edilen adam başlayança. Üçüncü nawy, meselen bir adamyň gıybatyny edende bir musulman doganyň kaýynyp taňa aýtsa, "Goý bu gurruňy, munyň gıybatdyr" diýse, şonuň jogabynda sen aýtsaň, "Ýok, gıybatyny aýdamak, syfatyny aýdýan" diýsen. Yani şonda aýyplary aýtmak halal diýip itiqad etseň, bu gıybat dädir diýsen, kafir bolarsyň. Nauzu billahi min zalik. Zira ki haram gatgyny halal bilmek dinden çykarýan zatdyr.